Altınbaş Üniversitesi Türkmenistan'ın sanawına girmesinin sebebi görüşünüz ýaly. Mehriban taliplerimiz, qadrdan yaşlar, görüşünüz ýaly Alazim danışmanlyk 3 ýyldan bäri şu üniversitede hyzmat edip gelýär ve Türkmenistan'ın sanawına täze goşulan Altınbaş Üniversitesini bugün size tanıtýarys. Altınbaş Üniversitesinde 2025-2026 ýylynda okuwa gelmek isteyenler dogry ýagdaýda bu videonu görmeňizi size maslahat berýär. Mehriban yaşlar, qadrdan enatalar, görüşünüz ýaly bu üniversitetin Türkmenistan'ın sanawına girizilmesinin sebebini bu videonun dowamında goýarys. Kim bu üniversitede registrasiýa bolmak istese, isleýän bölümlerine Alazim danışmanlykdan kayıt bolup bilersiniz. Altınbaş Üniversitesi Türkmenistan'dan gelecek yaşlar üçün bilgilendirme etýäryn. Bu üniversite dünya derecesinde yerini alan üniversitelerin biridir. Altınbaş Üniversitesi görüşünüz ýaly tıp, diş, hukuk fakültesi, işletme, sağlık bilimler, umuman aydanda hemme bölümler öz içine alýar. Bu üniversitede registrasiýa bolmak üçün yıllık tölegi $4200'dan başlaýar, depozit miktarı $1000'dır. Altınbaş Üniversitesi'nde Alazim danışmanlıkta registrasiya bolsoňuz size nämeler garaşýar? Priglашениňizi muğd edip berýäs, Türkmenistan'dan viza kömek etýäs ve gelenden soň resmi işlerinizi tamamlap, depozit miktarında izine alıp berýänligiňizi kepil geçýäris.